halk döredijilik eserlerinde giňden meşhur bolan Ependi lakamly bir wäşi, degişgen adam bolupdyr. Halkyň durmuşyna mahsus milli aýratynlyklary özünde jemlän, il-günüň söýgüli gahrymanlarynyň birine öwrülen, hemişe şadyýan Ependiň adyna aýdylýan şorta sözler, ýomaklar, degişmeler agyzdan-agyza, dilden-dile geçip, biziň döwrümize gelip ýetipdir. Bizem Ependiň ady bilen baglanyşykly şorta sözler esasynda wakalaryň birnäçesini surata düşürdik. Günüňe güleýin Ependi, günüňe güleýin. Hä, bu-ýa ýene köne heňine başlady-ow. Başlaman beterem başlaryn. Haçan bizem il-güne meňzäp, il-güne goşularys, hä? Şony aýtsana sen maňa. Ahow, heýjan hatyn, nämede kem zadyň bar? Hana mal diýseň malyň bar, tüýsli etiň bar, iki sany towugyň bar, giden mal-garaň bar ana. Waý, Ependi, utan şeý diýmäge, utan-a sen. Iliň bir gapysyna sered-ä. Sygyr ýerinde sygry bar, düýe ýerinde düýesi bar. Seň nämäň bar? Bolar how keýwany hemmesi bolar Alla sagynsaň bolmajak zat ýokdur. Dogruda şeýdip dogry zat aýtsamam gygyran bolýaň. Hany bar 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 aşyňy bişir menem öz işlem bilen bolaýyn. Eý Hudaýjan eý Allajan bereniňe şükür jan Allajan ynha Hudaý berse guluna getirip goýar ýoluna eý Allajan Heý heýjanjan Heýjan hatyn! Ine, gördüňmi? Alla sygynsaň, bermejek zady ýokdur. Ine, gyraty mellegimize getirip daňyp goýaýypdyr. Aý, Allajan, bereniňe şükür, Taňry ýalkasyn, Allajan. Salowmaleýkim, Ependi aga. Waleýkim. Oňat mädele. Hudaýa. Ýeňňemem tap bir gowumy? Ýap bir bissimilla. Äý, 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 äý. Aýyr, aýyr, düş. How, o nähili düşmeli? Düş, peläket atdan. Aýyr lagry. How, näme boldy? Aýyr atymyň ýanyndan diýýän. Be. Nämäň ýanyndan? Nirä münüp barýaň, meň atymmy? How, Ependi aga. How, näme diýjek bolýaň, Ependi aga? O nähili näme diýjek bolýan? A nirä atlanyp barýaň? A nirä atlanyp barar öýdýäň? Oglanlaň ýanyna barýan. A barsaň bar, pyýada git-de, meň atym bilen ne işiň bar? How, Ependi aga, o nähili seň atyň, how? O nähili meň atym? Bu at meň atym ahyry. Goý-aý, peläket, goý! Aýyr lagry. Hol, öý meňkimi, seret. Öý seňki? Ha, öý meňki bolsa şu ýer kimiňki? Şu ýer. Ýerem seňki. Ýer meňki gerek? Hawa. Şun ha, şu ýatan pil kimiňki? Ine. O pilem seňki. Ana şo gygyryp duran aýal kimiňki? Aýalam seňki. Aýalam meňki bolsa şu atam meňki bor da ha onda. Ependi aga, oýun etmesene, meni işimden alyp galýaň. Aý, goý, aýyr peläket et diýsene. Aý, sen meni işimden alyp galyp dur. Aýyr atyň ýanyndan. Aý, Ependi aga, beýtmesene how, Ependi aga. Bu at meňki ahyryn-ow. Goý, haraý, ata meňki how. Ependi aga, onda näme diýsene, bu işi goý kazy çözsün. Çözsün çözýän bolsaň. Ýör kaza gitmeli bolsa Ýör, ýör. Dur, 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 bu durşuma gitjek däl. Ha. Men bir işläp ýören adam. Bir işikde barsam maňa kazy ynanmaz, elbetde saňa ynanarlar. Donuň ber. Ondan gideris. Aý, bolýa, şu don bahanaň bolmasyn. Me geregiň şu don bolsun. Getir. Al Ependi aga. Getir. Häzir gaýrat. Hana ber bärik. Hä. Ha. Boldumy? Häzir, häzir. Ha, menem saňa şu dony bereýin. Me. Getir. Aý, Allajan. Hudaýa şükür, Allajan. Denne şükür. Häzir. Allah. Hany men şuň ýeňini tapaýyn häzir. Hä? Boldumy? Hä. Ýör onda kaza. Telpeňem ber. Hä. Telpeňem ber. Çalşaly. Me. Me. Getir. Ine indi gidäýseňem bor. Ýör. Eliňi aýyr, eliňi. Aýyr, aýyr atdan eliňi. Hä. Aý, kaka. Ependi aga! Hä? Sen meň atyma dawa et. Heleý diýip atym babaý atym atym diýip. O muny sen bolmaýan zat ahyryn Ependi aga. Bolýa şo näme üçin bolanakmyşyn. Gow gow atyň meňkidir daşyndan görnüp dur ahyryn. Goýaýt peläket ýalan sözlemek işiň ýöne. Häzir o dawany. kazy çözer. Çözer, çözer. Sen-ä zat diýmeseň ýöne meniň mellegime-de eýe çykjak-aý walla. Ýok-how, mellek seňki ýöne at otlamana bar. Goý, goý, biderek gürrüň etme, peläket diýse. Essalawmaleýkim kazy aga. Waleýkim essalam. Gel göni. Salowmaleýkim kazy aga. Waleýkim essalam. Tüweleme güneşläp çyk otyrmy? Hawa, güneşe çykarsaň geliň geçiň. Kazy aga, dawalyja geldi. Özem gaty bek dawaly geldi. Hawa, gelýäňizmi ýogsa? Kazy aga, ynha şu meň atyma dawa etdi. Ýok, Ependi aga, beý diýmesene. Özi meň atyma dawa etýär. O nähili dawa etýär? Ol men biriň geplesene näme boldy? Aý, Kazy aga, men aýdyp bereýin. Hawa. Neme, han sen aýtsana. Şu ýaňky görkezen öýüm kimiňkidi, hä? Öý seňki. Ha, seňki eken. Hawa. A, ýer kimiňki, ýer? Ha, ýerem seňki. Ha, seňki eken. Hawa. Onuň ýaňky şol öýde gygyryp duran aýal kimiňkidi? Ha, olam seňki. Ha, seňki. At kimiňki? Atam seňki. Ha, ha, at meňki. Ol aýdyp seňki. Ýöne mellegini otlamana bar. Görsene, görsene muny, görse muň tapýandyr. Ol aýdyp seňki bolýar. Öz diliň bilen aýtdyň-a seňki diýip. Hawa. Sen näme dawa edýäň, ha? Ýok, at bar-a, Kazy aga. At bilen makan ugraşarlar. Ugra diýýän. Tonsa näme haýran galan bolýaňmy? Ýüzünde utanç ýok, görýäňmi? Äý, ýalan sözleýär, häý. At meňki, at seňki. At seňki Ependi aga. Kazy aga taňry ýalkasyn, taňry ýalkasyn. Kazy aga diýýän-ä. Siz bir kazy. Hawa, halal kazy. A siz-ä eşeklik edip ýörseňiz, menem at münüp ýörsem gelşiksiz bor. Siz gowusy şo aty alyň. Men? Hä, maňa-da eşegi beriň. Haý, Ependi ýeri muň yzyň hiç hili oýny ýat ýok gerek? Ýok, kazy aga, gaty arkaýyn bolgun. Men eşek alyp gidereýin-ä. Aý, onda bolýa. Taňry ýalkasyn, kazy aga, taňry ýalkasyn. Gelipdir, gelipdir. Taňry ýalkasyn. Bolýa, kazy aga, taňry ýalkasyn. Bu nähili boldy-aý? Bir ependijik gel bakaly, gözüňe görkärin sen. Eý, Ependi aga, bu näme etdigiň boldy? O näme, näme etdiň, o nähili näme etdiň? Atymy ber ahyryn yzyna. Ahaw, inim, men saňa hiç kaza gideli diýdimmi? Hä, özüň diýdiň. Ana indi atyň kazydan al, mende at ýok. Näme? Atyň kazy aldy. Hä. Aty kaza berdiňmi? Hawa, kaza aldy, mende at ýok. Awy, inim, ber inim. Ha. Gowusy men seň donuňy bir bereýin. Ber, ber. Me, donuňy bir menden al. Ine. Al. Al. Nesip etsin donu. Taňry ýalkasyn. Wiý, me, telpegiňem. Getir, telpegiňi. Hä, bolýa. Saglykda görşeli. Hüm, donuňy al, telpegiňi al diýen bolup. Duruber bakaly, sen jagaş ependi, menden almytyňy alarsyň. Hüm! Gorkmaň, how, gorkmaň. Şu gorkaklyk gowy zat däldir. Atamyň atasynyň atasy gorkaklyk gowy zat däldir diýip aýdypdyr. Dogry aýtdyň. Çepden dykylyp gelýäň-aý. Bir gorkmaň iniňara ýöräý-ä arkaýyn-ow. Äleýt walla. Näme? Şu şagaldyr gurtlaňam halys etdi-aý gygyryp diýýäne. Sesi galman geçdi-aý. Bagyň üstünde şagal gurt näme işlesin-aý? Be. Aý, şu soňky şagallaň gäwäz aýlanyp ýör-how, hä? Çykyberýän şular dyrmaşyp diýýäne. Muňa seret. Sen näme ýatyrsyň? Ha? Tur-a, näme ýatyrdyň bärde beýdip? Ýokarda şagallar boljak bolsa, yşakda gezäýeli. Tursana-aý! Yşakda-da gezýän zatlyk däl-ow. Senem-ä bir tapdyň Hudaýda. Men erteden bäri düşündirip otyryn-a size-how, gorkmaň diýip. Bir merdiräk bolaýyň-a-how, gorkmaň-a. Haleý diýip, bir arkaýyn duýuň özüňizi. Hawa. Beg sargap goýberdi-ä, şol gözüňi boluň-how diýip. Hiç gorkmaň. Bizi goýberseňiz. Goýber-ä elimizi. Ýolluň-a ýene. Aý, elimi alyp ýetişýäň-aý derrew. Elim dur-a duran ýerinde. Gorkmaň diýip aýtýan-a men size, how, nädip dykylyp bir giňräk. Mert boluň hany. Oho. Hä? Garaňkylyk näme-aý? Çepbäň çykmaly beýgi. Hä, şu dagmy şu? Hawa. Ha, o dag diýsene. Hawa. Eý, her gezek men-aý. Ne bije çaýlyň onda. Hawa, hawa. Eý, ýok, bije bir diýmäň-eý. Hä. Özüm gideýin. Bar. Bar onda. Ha berekella. Bor-a şuň ýalam. Ho. Eý, üstünde oturyň galman. Daň atyp gelýär. Birdellem irkileli. Bolmasa ertir özüňe çiş kakylan ýaly. Üns berme. Ne bor? Geç örgüde. Näme boldy? Näme boldy sen? Hey, sen näme geldiň how taý? Ota garaňky how siz iki Men alyp gideýinmi? Al alyp git alyp git ýaradan gelmeýin Ara bak. Eşitdiňmi? Özüňem durdumrak bol merdemräk bol how. Birden ependi geçip gitse näme diýýäň? Ýa sen birden iş bitirjek adam aý walla. Beg sargap goýberdi şol duýdurak boluň how diýip. Gorkma how gorkma. Gorkamok. Şuny iberdik goý men hiç ynjalygy ýok ýa. Şu irkilik galaram ependi geçerem. Indi anaw bege näme jogap berjek? Men gideýin. He nirä? Onda sen gidip gel bari. Aý ýok men-ä gitjek ýok. Men gitjek aý diýip goýsaň otur onda şu taýda. Sen näme gitjek bolýaň? Dagy näme edeýin gitjek aý diýip dursaň. Oho, oň ýalam bir zat bormaý? Bela. Hüş gelewer, äý gelewer. Hüş! Hüş gelewer. Taşlap gidiberdimkäni. Geldimi? Olay size wara. Näme üçin samynlykynyň haltam men size? Sen näme geldiň bu taý? Näme gygyryşdyň? Gygyryşdyň, gygyryşdyň. Sen niýe aýak godunan gezýärde beýan beýan jyklaýarsyň. Sen götdinler diýýär. Kowdum guşlary. Näme kowduňyz? Guşlary. Guşlary, guşlary. Eý. Şuny özüne äkitmesek gaýtmaýar bäri. Bile gidäýeliň-le, bile duraýlyň şo taý. Hä? Bile duralyň. Hawa. Üçümizem bir ýerde. Hawa. Ýörüň ana şeýdeliň. Bolmasa bizden iş beren bolmaz how. Ertir hä tez gelip sorar. Hany ependi. Turuň! Eý! Eý, hany ependi? Hany ependi? Hany ependi? Haý, hany ependi? Hany ependi? Goý, men-ä sizden sorap dur. Hany ependi nirde? Tak, tak. Men häzir, häzir, häzir. Hey! Tak, bulary men häl tabşyrdym ha. Häzir. Gelýärmi? Gel. Gelýärmi? Gelýär. Hany? Hä? Gelýär. Hany? Gelýärmi? Gelýär. Hey! Getir beri. Gelýär. Gel. Gel. Beri gelýär. Esim esim eşeğim Hem ketjal hem ketjesin Edäýmeseň diýenim okaryn men tepbedin Edäýmeseň diýenim okaryn men tepbedin. Ataň algyr har golak, eneň algyr har golak. Ot getirseň düldülüm, suw getirseň argamak. Ýorgalygym ýorgalak, eşejigimi gör pelek. Alnyňdan gelse gapgyn, ardyňdan gelse depgin, Özüň başyňy çarap, Gije otymyň tapgyn. Gyşda ýelim sürersiň, Odun aşap berersiň. Tomus harmanym döwüp, Däli döwran sürersiň. Düldülim sen hop diýip, Gullugymda durarsyň. Ýorgalyk ýol bedewi, Çulum bolgun her işe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Dikgirde, dikgirde. Aňňaryp bir hekgerde. Dur diýen men saňa. Dur diýen haram eşek. Wah, men seni näme üçin çalyşdymkam? Dur diýen, eý! Dur diýen men saňa. Heý! Heý! Hany tahýaň? Bagdan gaçdy. Bagdan tahýaň derler. Sen gaçandyň-a, ho! Tahýa menden weli biledi-de, gelýände-de. Heý, onam-a epen bildi-de näme? Ýany ýok, gaýçyny arar. Esasy eşegiň arada galmaz. Şeýdip, soň alar. Ýuwaşyň. Häzir bildirmän, assyrynlyk bilen eşegiň kellesine güýüp aýryp, özüň diýip ýerine gitmeli. Biz ikimiz eşek alyp gaýdarys. Aý, sen gitme. Bijel oglan aglamaz. Bijel sen. Sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli. Sen, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli. O nähili men gitmeli-aý? O näme bijel oglan aglamaz, sen gitmeli. Ýamaş gal, ýamaş gal. Bäh! Git ol, sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli, boldy-da o. Hany indi özüň sana. Men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli. Hadi. O, gep köpeltme, git bu seni. Gel hadi. Näderler känäý? Ehe. Dur diýen men saňa. Muňa gezek men tertibini alyp gelýärem. Dur men beýläni urlaýyn diýen. Waş, elim elim ýetäýse bolýar. Urlaýyn diýen bolşuňa seret häzir. Häzirje gara sen söz gelýär. Wah, wah, wah. Seniň bar bola. Men öl-myžžyk edip goýaýdym oňa seret. Sen meni ýykarsyň, hä? Ýykarsyň öýle. Bärik gel. Ýöräý diýen men saňa, ýöre! Ýöräý, how, ýöräý! Masgara etdiň-aý, soýuk hana soýuk, indi bir git-dä! Baraly saňa heýjan gülli orunça taýýarlapdyr. Gaýrat et! Ýöräý! Her döwrüň, her zamanaň özüne mahsus şatlygy, şagalaňy bolýar. Ine, daşyndan sadaja görünýän bu obaňam wäşisem bar, degişgenem. Garaz, bu obaň adamlary diýseň şahandaz. Eýsem bu obada yşga düşýänler, yşgyň jebrini çekýänler ýokmuka? Elbetde bar. Ine bu söhbet, sadaja pukara ýigit. Ol bir täjiriň Gyrmyzy diýen gyzyna aşyk. Gyzam Söhbedi çyn ýürekden söýýär. Ýöne bulaň söýgüsine gyzyň kakasy garşy. Söhbedem bu ýagdaýdan çykalga tapyp bilenok. Sebäbi ol Gyrmyzyny alyp gaçaýyn diýse ne aty bar, ne-de ulagy. Galyň töläýin diýse ne puly, ne-de maly. Ýa birini sawçylyga ibereýin diýse, ne hossary, ne-de dost-ýary bar. Eýsem, aşyk-magşuklaň dadyna kim ýetişerkä? Aşyk-magşuklaň çyn söýgüsi ýeňermikä ýa-da täjiriň gözlerini gapan mal-mülk, baýlyk? Han göreli, bu wakaň soňy nähili gutararka? Oglanlar, geliň-eý, basymrak boluň! Baý-bo! Molla ependim, Bizans ýurdunyň kaýsaryny ýesir alyp gelýärmi? Janaý, gel ynha men saňa gazan bazardan şi Müsür eşegini satyn aldym. Meň mollam Müsür şasynyň hazynasyny oljalap gelýän ýaly-how. Ene, ota-da şuň bilen gidersiň, çöpe-de şuň bilen gider, suwa-da şuň bilen gidersiň. Kör söwda diýsänim. Şu eşek diýip getirýäniňem şu mahlukmy? O nähili mahluk, men muny gyzan bazardan saýlap aldym, how, hargulak eşek. Waý, toba, toba! Eşek bolaýşyny, hany bir seret! Seret, näme seret? Çynmy sen, gargakmy? Häý! Jähennem boluň! Jähennem boluň! Eşek öwrüldi! Eşek öwrüldi! Öwrüljek däl. Eşek öwrüldi! Aýra ozalam ölüp adam öwrülip laý öwrüljek däl bi. Aý molla ependim, sen molla ahyry. Oňa bir köçümet goýar, Derrew eşege öwrüler. Çöder, eşege öwrülýän men saňa. Eşege öwrüldi, masgara etme, eşege öwrülýän. Öwürjek men. Molla, öwrülesi gelenok dämi? Dur bakaly, şuňa bir eşek oýnuny görkezeli-le. Heýjan hatynyň oklawyna adam çydamaz, how, eşek bolup çydasaň, Hudaý ýoly berersiň. Adam bolma, eşege öwrülýär. Öwürjek däl. Öwrül eşege. Öwürjek däl. Gelýär heýjan gelýär. Gelibersin. Hä, senjagaza bir oklaw oýnuny görkezeli-le senjagaza. Eşek oýnuny görkezeli. Men adamdym ozal adamdym men. Ýöne men bar-a enem-atamyň ogry bolup gaharyny getirdim. Hudaý alaman meni jyklap duran eşege öwürtdi-ä men nädeýin-aý? Elbetde sen eşek bolmasa seni adam diline düşürmezdim aslynda. Bize eşek gerek. Bize ot getirýän, suw getirýän eşek gerek. Eşek öwrül. Men bar hakykatdan hem eşek. Bazary baglap duran eşekdim. Ýöne sen 25 teňňä derek 30 teňňe berdi. Oba ýetip gelýärkäm, Eý, Allajan, edeniňe şükür diýdim, ol meni adam öwrülip duruberdi. Kimiň dogmasylygyň bilen işimiz ýok, 45 teňňämizi tap, eşek öwrülile, eşek öwrülile saňa. Meni ogul edip alyp, meni ogul edip alyp, talap gul edip alyp, men seň 45 teňňäňi ödärin-ow, ödärin. Berýär-de 45, 55 boldy. 65 teňňe. 75 bolmaly. 85 bolmaly şol aga. 95 bolmaly. 100 bolmaly. 100 bolmaly. 100. Dur, dur meni ogul edinäýiň ýa talaban ediniň ödäýin men şony. Aý, aý Allajan, meni gaýrat et ýok ýaly eşege urawer-eý. Eşek bolup çydaýmasaň bulara adam bolup çydar ýaly däl. Hä, sen bizden ölübem sypmarsyň, gülübem sypmarsyň. Şeýdip eşek bolup sypaýmasaň. Eý, hargulak eşek, senden gulam bolmaz, talabanam bolmaz, eýlekem bolmaz, ogulam bolmaz senden. Häzir men muny äkidip eşegiň ýerine daňaýyn, eşek ýatakda. Ýa sen eşege bolarsyň, ýa-da şo teňňäni tapyp. Hä, sen ýa eşek bolup bizden sypaýmasaň, gülübem sypmarsyň, ölübem sypmarsyň bizden. Berkje daň şol, berkje! Gel bäri. Sen ýa şo 45 teňňäni taparsyň, ýa-da eşek ogry. Molla, molla, ben men durubereýin usta. Duruberme, eşek ýatanaly. Aý, oňa girjekler. Girersiň. Gir diýen. Girjekler. Gel. Eý, Janjan! Hany maňa bir çaý ber. Be, muny utjak bolmaly däl. Mundan bir zat edip sypjak bolmaly. Beý, mundan çyksam-a görer. Be, heý, hä, geldiňizmi-aý? Geldik. Beý, meni bir zat çykaryňsana-ow. Dur, ýuwaşrak bol. Hä? Eý, çykaraýyn-da bir zat edip. Bärden çyksam görýär-ä. Eý, ýüp ýog-a. Mehow ýüp, ine ýüp. Muny utup boljak däl, mundan sypjak bolmaly. Tutduňmy? Häzir garaş. Çek. Elin, elin, elin uzat. Ýüpi çek, how. Ay, men, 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 men. Şoý diýýärmi şo? Aý, onda nähili edilýär onda? Ady, agzyňy aç. Ady diýme ho. Ow, agzyna salmadyň-a ony. Salmaly däl, ho, şeýle bolmaly. Sizden razy boldum däl şeýle. Eşek demesini geýip. Gürreme, gürreme. Ikiňiz zerarly boldum da men şoň ýaly. Bol öwür ony, ony. Nähili göreli? Eltip bereli, ho, eşegimi eltip sa kaýyl-laý. Öýüne bir girsin-ä, dur göreýin. Giripdir-ä, ýör, gitdik. Girä-migre. Taýagy süýeňi sakla, ýuwaşrak bol. Girdi, içine, içine girdi. Sen girjek, men-ä girjekkä ozalam ýaňy çykdym anuň içinden. Men-ä girjekkä bije taýynmy? Aý, bije diýmäge özüň girýän. Çek, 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 çek. Bir gezek daň. Daňda çykaw ýok ol. Boldy. Girdi. Daň. Daň bir ýeri. Şana daň. Şana daň daň diýen bar. Sen çalt çykaw ýer, senem taýak ýesiň gelýärmi? Çyk. Daňda çyk. Çyksaň gaty görmegin. Ýöre. Deli. Nire? Öý bu ama. Bu hilämiz bolmada görüp dursuň. Häzir begiň ýanyna barsak, Teňňe ýerine töňňe alarsyň. Hawa. Bar sen ýit şu taýdan ýitirim ony. Näme üçin? Biz başga zat pikirlenjek bolýas. Bar. Bolýa bolýa. Bar bar bar. Ependi bolsa işimiz gaý. Nirä ýörejek ow, barmagyňy kelläňe dyk bir zat pikirlen-ä. Sen ökdä çepbe. Tapdym! Ýuwaşrak bol, tapsaň şuny ýa dabara gerekmi, tapdym diýäý-de ýuwaşjadan. Bolmaz ola. Hawa. Tapdym. Ýöräli. Ependi aga! Aý, Ependi aga! Ependi aga, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oňat ýagdaýlar. Şükür daýy, gel. Ependi aga, bize bir işliçe geldi. Hä, aýdyber. Agyr ýükümiz bar, eşek gerekdi. Eşek? Hawa. Eşeg-ä ýok oglan gel. O nähili? Oý, o Ependi aga, eşek bardyr, o babalaýmasyn? Ýok. Babalaýmasyn Ependi aga? Babalaýmasyn Ependi aga. Menden gowy bilýäňiz, mende eşek ýok. A sesi gelip dur-a, how, Ependi aga, nätdiňiz-aý muny? Bar-a. Äý, oglanlar sizem aý. Maňa ynanmasa eşege ynanýaňyzmy? Hä-häýt, oglanlar, eşek ýok. Äleý walla tapan hiläň bolsun. Bege näme diýjek indi? Gör öňe düş. Huý. Beh, şularam yzymdan galman geçdi. Ýaňky deý ýurt dogrudan eşege öwrüläýdimkä? Men gowusy barlap geleýin ony. Toba, toba. Eşek öwrüläýipmi? Hä, göreber sen. Meň ýüz tyllam bermejek bolup eşek öwrüldiň, hä? Ýok, zyýany ýok. Maňa-ha eşek bol, ha adam bol tapawudy ýok. Maňa esasy Heýjanjanyň işine, ýumşuna ýarap ýörseň bolýar. Eşek bolany gowy maňa. Hä, gördüň dämi, men diýenimi etmeseň, Hudaýyň gahyryny getirsin, ine boljagyň sen. Hany ýör, eşek. Ýene adam öwrülmäkäň, ýükümi bir çekeýin. Berme. Hany ýör. Heý jan how! Näme kakasy? Sen aşyňy taýýarlaber. Ynha dynyp barýan menem. Aşdan arkaýyn bol kakasy, ine bişipjik barýandyr aşyň. Mes toprak abi tüweleme. Ynha mundan bol hasylam alar inşallah. Nädersiň? Soňundanam heýjanyň bir unaşyny içeris welin, ýadawlyk el bilen aýrylan ýaly bolaýar. Essalawmaleýkim ýaşuly. Waleýkim essalam. Ýaşuly armaja. Bar bol inim, özüň arma. Neme? Men bir siziň ýanyňyza işliräk geldim ýaşuly. Aý berekella, berekella. Ýer bakaly. Maňa Ependi agaň öýüni salgy berip bilmezmisiňiz? Ependi agam Hawa. öýi gerek. Öý. Hä. Beterem salgy bereris inim. O nirräkde ýaşaýar? Näme diýsen inim. Hany, gulak as. Hanha, hol öýi görýäňmi ýokarda? Hawa. Anha şol Ependi agaň öýüdir şol. Hä, dogry. Sag bol ýaşuly, Taňry ýalkasyn. Beýle aňsat taparyn öýtmedim. Ömrüň uzak bolsun. Bile ýalkasyn inim. Sag bol. Baryber bakaly. Derrew yzyňa dolanaýmazmykaň? Ýeňňe salowmaleýkim. Älik salam ogul. Ýeňňe, o bi Ependi aga ýokmuka? Haý, ýok bola. Sen näme adam oýnajak bolýaň? Ýok ýeňňe, men adam oýnajak bolamok. Ýöne ýaňky ýaşulam Ependi agaň öýi şu taý diýensoň, gaýdyberdim-dä Ependi agany idäp. Haý, han ogul, şu hälden bäri gürrüň edip duranyň Ependi aga-da şol. Wiý, a şeýlemidi? Bolýa ýeňňe, men onda ýeteýin oň ýanyna. Gaýrat et ogul. Haý, Ependiň bar bola. Ependi aga. Oňarýaň-aý, Ependi aga. Häli gelemde aýdaýmala Ependi agadygyňyzy. Näme diýsene inim. Sen meni soramadyň, meň öýümi soradyň. A menem saňa öýümi salgy berdim. Aý, Ependi aga, oňarýaň-aý walla. Ependi aga. Men ow-ow. Men öz-ä siziň ýanyňyza bir ullakan haýyş bilen geldim, Ependi aga. Şeýlemi? Hawa. Ha, aýdyp otur, haýyşyň bolsa hany diňläli. Aý, şu. Göýä çal! Haw! Aşyň-a taýyn bolandyr, gelewür basymrak. Aý, berekella. Barýas, barýas. Myhmanyňam alla gaýdyber. Bolýa, bolýa. Ependi aga, men çöregiňizi iýip gelýänçäm bir galan jeriňizi depip goýaýyn, baryň siz arkaýyn çöregiňizi iýip gaýdyň. Inim, entek kän ýer depmeli borsuň sen. Şoň üçin bar-a, häzir baraly öýe. Ikijigimiz nahar başynda bir gowy çaýlaşaly. Ondan haýyş diňläris. Näme haýyşyň bolsa ondan görüberýäs ony. Bolýar ependi. Ýör inim. Gitdik. Ine kakasy. Hä, getir hany kek. Aşygy-da taýyn bolandyr ine. Berekella. Işdäňiz açyk bolsun. Iýiber oglum senem, hiç çekinme, iýiber. Al hany inim, al. Aý, berekella. Al. Bismilla. Sen inim çekinme-de artyn iýip otur. Näme haýyşyň bolsa-da aýt. Hum, iki gulagym sende. Iýiber, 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 çekinme. Aýtsam, Ependi aga. Galpak Hannasy-a tanaýan diýdiňiz. Hawa, şu goňşymmy? Hawa. Hawa, hawa, tanaýan ony. Şoň boýy ýeten gyzy bar, Ependi aga. Gyzy bar? Hawa. Ha. Gyz bar oň. Ana şoň gyzyna men aşyk-da Ependi aga. Hä, aşyk diýsene. Hawa. A, ol-a bir şu töwereklerde köw-söw etýäň diýýändirsiň. Käriň näme inim seň, hä? Näme hünär etýäň? Meň kärim meň ellem Ependi aga. Men ussaçylyk bilen meşgullanýan. Ussa. Sary giden sandyklary alyp, bejerip, timarlabam satýan. Käriň-ä gowusy sende bar eken inim. On ýaly bolsa, on ýaly bolsa. Sen inim, näme et diýsene. Araba tapan-tupan köne sandyklaryňy ýükleýäň. Özüňem şu galpak kanatdan şu gabatyna gelersiň-ä. Şonda sesiň ýetdiginden zowladyp gygyrybergin. Näme diýip gygyraýyn? Sandyk ýygnaýan diý, näme diýersiň sen? Ependi aga. Şu gymmat bahadan alýan how diýip zowladybergin aýagallygyna. Ependi aga. Hä. Hä. O diýýäniňiz-ä gowy welin, birden galpak handas çykyp, bir gymmat baha sandygyny çykaryp, satyn alýaňmy diýse men. Inim, sen ony alada etme. La teňňeleri men özüm bererin. Hiç zat alada etme. Näme diýse sen Alla gaýdyber. Bolýa. Inim, sen çekinme. Şu meň diýenimi et. Şonda gözli başlam borsuň, öýli işiklem bor. Bu meseläni men özüm çözüp bererin. Düşündiň dämi inim? Hawa, Ependi aga, Taňryýalkasyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Bu eden ýagşylygyňyzy hiç haçan ýadymdan çykarman. Hany Ependi aga, bir myhman töwir edip berseňiz, menem işlem bilen bolaýyn. Ha, bor inim. Hany bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah. Toý bolsun. Sag boluň Ependi aga. Bolýa inim, sag bol, gelip dur. Heýjan how! Aý Heýjan! How, Çal, barýan. Hany gel hany, seň bilen bir döwletli maslahat bar. Waý, waý. Çal diýýän-ä? Hä. O ýaňkyja oglan işlije gelipdirmi? Hä, keýwany gelen döwlet diýýä. Hä. Özüň bilýäň-ä, biz bir halkyň adamsy. Waý, bolmanda näme? Şu meselede keýwany ýöne hem birazajyk kömegiň gerek boljakda. Haý, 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 haý. Haçan şu mensiz iş bitiren ýeriň bar seň? Keýwany, sen şeý diýäýeň-dä her gezek. Sen Galpak Hannasy tanaýaň. Tanaýan. Ine şoň gyzyna aşyk. Galpak Hannasyň gyzyna? O, boýy ýeten gyzy bar-da. Näme etmeli ony? Aý, men aýtdym onda oňa arabany alýaň dany diýdim, üstüne tapan-tupan sandyklaryny ýükleýäň diýdim. Ýükleýäň. Ondan ony bejerýän diýse, onda olardan gymmat bahadan al diýdim. Ana. Boldy, ony açar, alar. Biz oňa teňňe bereris. Ony açar bolup içinden çykar. Aý, gül ýaly bor-a. Aý, aý. Sen kelläň soran kaka be. Menem şony seň bilen maslahat etdim diýdim-dä. Şony sen gidip şo gyzy görmeli. Görerin kaka. Seredemde gözelim bakyp doýmaýar. Aşgyň ody men erkime guýmaýar. Saçlaryňy edip agzara oýnaýar. Läläm goýmaýar. Läläm näz edýär. Şirin saz kimin söýgim duýmazmy? Aglaýar kimin. Läläm näz edýär. Şirin saz kimin söýgim duýmazmy? Aglaýar kimin. Çekeýin men seň gedemje näziňi Yzlap garap basyp giden yzyňy Aý dek ýüzüň saçlaň darap oýnaýar Läläm goýmaýar. Ahoý, heý jan! Näme? Ana, ýatmaga goýmadyň-aý, aly takyr edip. Bi, birazajyk ukymy alaýaýyn. Eý, ýatybersene bir. Beh, a goýaý şony, birazajyk soňrak edäý-ä şony. Eý, heý jan! Näme bir? Goýaý-a, birazajyk ukymy alaýaýyn-a. Ýatybersene bi. Aý, ýok, bolmaz, daýy, muň takyrdysyndan ýaňa ukyňy alyp bolmaz. Gowusy men eýwana gidip ýataýyn-da. Eý Allajan! Gaýrat et, maňa bir ýüz tylla ber. Men senden her gün dileg etýän. Jan Alla maňa ýüz tylla ber. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman. Jan Allajan, sen eçileýin diýseň eçilip bilýäň-a, gaýrat et, jan Allajan, ýüz tylla beräý. Ýöne bir tylla hem kem bolmasyn. Begim, begim, Ependiniň ýanyna baryp gaýtdym. Ependiniň jaýynyň depesinden gelýän. Hawa. Şo bir dilegini edip otyr. Günde şo bir dilegi. Eý, Hudaýjan, maňa ýüz tylla ber, ýüz tylla ber diýip dileg edip otyr. Bir teňňe kem bolsa-da alman diýýär. Senden dileýärmi? Hudaýdan. Bir tylla kem bolsa-da alman diýýär. Teňňesi kem bolsa-da alman diýýär. Geliň oňa teňňe oklap göreliň. Eý, dogrudanam alman. 99 tylla bolsa alman, eger-eger alman diýip Hudaýyň oňuna ant içdi. Aý, ýo, alar-laý. Gulagym bilen eşitdim, gözüm bile gördüm, almaz. Ýöne oklar ýaly bizde tylla barmy näme? Biz çepbe sende ýokmy? Teňňäm bolsa, siziň eliňize çökmeý. Begim sende bar-a, bela. Neme? O birden ony alaýsa näme? Alman, alman. Bir teňňesini aýyrar. Ylaýyk 99 teňňe oklap gör. Ýo, neme, o. Ýo, aý mende-de boldugy däl-ä, ýok-la. Aý bardyr-laý begim. Bar-a, begim. Ýog-a. Bar-a. Ine. Eý! Muny haçan alyp berdiň? Muny arada sakla diýip berdik-ä. Haçan sakla diýip berdim? Ýaňja gelýärkäň agyr bolýar maňa diýip sakla diýmediňmi näme? Ýene berdim. Näçe tylla? Ýüz tylla. Ýüz tylla. Eýýäm sanyny bilýär. Teňňe bolsa bir teňňesini aýyraly. Ýüz, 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 ýüz. Hawa, hawa. Bir teňňesini aýyraly. Al begim. Onda kim gitmeli bor? Sen. O nähili men gitmeli-aý? Ýok-la. Sen gitýäň-ä. Bije ataly. Sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli. Eý, her gezegem bir bije atyşmak bormy-how? Bar şu gezek seň özüň git. Aý bolýa-laý begim. Şu teňňäňem al-da git-how, bar. Ana. Ýer bolýanda dilegde boluň. Bolýa. Öz-ä iş bitiräýjek ýaly-how. Dilegde boluň-a diýdi. Hawa. Her gün senden dileg etýän. Eçileýin diýseň eçilibilýäň-ä, jan Allajan. Ýüz tylla ber. Ýöne bir teňňesem kem beräýme. Biri kem bolsa-da alman. Jan Allajan. Eçileýin diýseň eçilip bilýäň-ä sen, jan Allam. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman. Jan Allam, ýüz tyllajyk ber. Togsan. Bi. Näme 99 bolýar? Täzeden sanaý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Eý, jan Allajan, men saňa ýüz tylla teňňe ber diýdim-ä, bir teňňe kem bolsa-da alman diýip aýtdym gerek, jan Allajan. Maňa 99 tylla gerek däl, ýüz tylla teňňe gerek diýip aýtdym-a men saňa. Hä. Düşündim Allajan, düşündim. Daşynyň gabam bir teňňe, diýmek, ylaýyk ýüz teňňe bolýar. Heý. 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 Sen näme? Nämä gülýäň? Aý, siziň gülüňiz menem gülüberdim. Ýok. Hany ýüz tyllam? Ependi aldy. Kim? Begim ýaňy bardym Ependiň ýanyna. Bärden bardym, jaýyň depesinden okladym. Ependem almady diýsene. Aldy. Aldy-da şony. Sen 100 teňňe beren bolaýma? Ýo, ine, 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 ine ýaňky beren bir tyllaň ine. Ýo, bul seň öz tyllaňdyr-da, meň tyllam. Meňki 99 tylla okladym men. Ýaňky sanap beren o 99 tyllamy okladym. Haw, bu ýalňyşlyk bolan, hawa, onda näme diýdi? Okladym, ol näme diýdi diýsene. Hawa. Eý, Alla jan, men saňa 100 tylla diläpdim-ä. Näme üçin maňa 99 tylla berýäň diýip, Hudaýdan naryş etdi. Hawa. Onuň şeýden bolýar duranlar. Hä? Hä, bir tyllasymyň daşy üçindir-ow, ýaňky teňňeleň gaby üçindir, diýip, ana. Eý! Almaz diýdiň-ä sen. Eý, aýtdym-a men size, Ependini aldap bolmaz diýip. Ýör-eý, düş öňe! Ýör indi alan yzyna! O nädip aljak yzyna? Ýör diýýän, men-ä ugruny taparyn, düş öňe! Baram sizden-dä. Häzir, häzir kaza baraly biler Bar, bar, bar. Sen don geýdiň bilen näme? Eý sen git. Sen don geýdiň, bar kaza nasıl tylla. Ýok, sen näme diýdiň? Togsan dokuz tylla bolsa alman diýipdiň çagşaň ýanyna. Alman diýdim ýöne alýan ýüz däl. Näme üçin aldyň? Ýüz, ýüz däl, 99 al. Men ýüz alýan şol ýör kaza. Ýok, bilemok ýör. Jogap berersiň, ýör. Ýör hany. Ýör. Ene. Ene. Essalawmaleýkim. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Salawmaleýkim Kaka. Waleýkim essalam. Hä, geliň. Kaka. Hawa, näme arzyňyz bar? Ynha şul adam her gün irden Allajan maňa ýüz tylla ber diýýär. Şu ýüz tylladan ýekeje tyllasy kemem bolsa alman diýýär. Menem gel şuny barlap göreýin diýip, bir tyllasyny kem 99 tylla okladym. Ine aldy oturyberdi. Indem yzyna berenok. Ýeri, sen näme diýersiň? Kazy aga. Heý, şul adamyň bir ýüzüne seredip bol. Hä, gowja serediň, Kazy aga. Ýene bir gezek serediň. Näme kem bar? Gyşyň güni gan alyp boljakmy şul adamdan, hä? Ýok. Hä, seret, o tylla teňňe nirde ondan? Seret. Ha, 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 ha. Eý, bu tylla teňňe berjek adammy şu? Häzir görseň şu donuma-da dawa eder şu. Eý, waý, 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 bu, bu ne? Eý, eý, eý! Eýsem, şu don meňkimi? Şu don meňkimi? Ana, ana, ana. Hany meň donum, hany, hany, gül ýaly donum bar ahyry. Seň donuňmy? Eý, egnindäki zady görýäňmi? Muňa pul, pul. Ana, kaza. Ine, kaza. Heý, bä! Görersiň ynha, oturyp-oturyp hä telpegiňe-de dawa eder şu. Telpek? Telpek? E, bolmanda meň telpegim ahyry. Men ne bolar seçenek? Kaza aga. Ýuwaş! Lal bol! Garam haýa şöyle. Ýok. Ha bir döwlet diýdi, gürleme. Kaza aga. Beletde. Ýok. Aýyp bol, dawa. Muň telpegi bilen näme işiň bar? Don bilen näme işiň bar? Garam haýa şöyle. Seçin. Ha bir döwlet diýse näme töhmet atýaň? Sen jagaşy bar, sen jagaşy. Entek göreris. Görübereris. Ine-de kaza. Kaza. Taňry ýalkasyn. Ine, alyň kaza. Taňry ýalkasyn. Toý bolsa aýtyn kaza. Ýüzüne seredenim üçin iki, don üçin iki, telpegi bir beripdir-de, wah, telpegi-de iki beräýmeli eken-ä. Häý, bolýa-da. Bolşuňyz şu bolsa bar, hiç haçanam düzelmersiň onda. Begim, muny, muny muny bolmaýar. Näme edeliň diýsene how. Ýok, bu iýmesek bolmaz-ow, burada iýmesek bolmaz. Aý, şöyle bir maslahata geläýeliň how. Näme edeliň how, maslahata geläýeliň diýip. Nätdiňiz-aý muny? Otur hany. Begim, begim, senden galança bir batyr-a. Näme bar? Aýtaý bir azajyk. Ýar pyragam bolsa, Tylla teňňejikler az bolup galandyr. Azajyk, azajyk. Hawa, azajyk. Oba baralyň, oba diýeliň. Nätdiňiz-eý? Azajyk, hä, azajyk. Eý, siz näme mende teňňe goýduňyzmy-ow? Teňňe goýduňyz munda. Baryny Ependä bermediňmi-how? Ýene menden tylla teňňe soraýarlar-aý. Näme etsek, kaka? Başgarak zat tapmaly. Näme edeli? Mende bir maslahat bar-aý. Hawa. Hawa. Oba gideliň. Oba gitse. Hany? Oba gideliň. Bir tans tapalyň. Ondan tylla teňňe alalyň. Soň bereris diýäýeris näme? Kim ol? Kim? Aýdaýyn men. Aýt. Ependini tanaýardy. Näme? Hawa. Näme? Ependi saňa gel bäri diýip gujak açyp otyrmy? Ependi saňa teňňe berermi-ow? Berer. Alarys, ber diýerdi, men aga erte getirip berýäs diýip, alamzom getirmerdem. Näme biz ony amykly äkidip barýasmaý? Be. Dogrudanam-a, soňam bermäli. Hawa. Şeýdip Ependi aňňalak gapdy. Ýör. Dogrudanam şeýdeliňmi? Şeýdeliň. Ýörüň onda. Ýör gideli. Aý, şu pikiriňiz-ä erbet däl-ow. Nahany bir oňaryp goýaýmadylar-a. Eý! Hä? Sen näme beýdip dursuň-ow? Men özüm gysga ýol bilýän ahyry. Ýör şundan gideliň. Aý-ho, bolýa-how, ýör! Ýör-how, ýör! Gorkmadyňrak ýöreseň bolýa-how. Agyz, ol oglana gözüň galmy? Seň göwnüň galanda bolýa-da, meň gözüm galmaly däl-ä. Ýör. Agy, gijä galaýma, çaltrak bol. Nirä nä? Nä düşjek? Hä? A kelse nä düşjek o taýdan? Bolanok o taýdan. Aha bir zat iýmeli bor. Düşüp bolanok diýip. Nä düş? Mundan aşaýyl mundan. Ýok daýy, bul aňsat Aý ýola. ýok la. Beý, be! Gel ol. Saklan! Ya Allah! Dur benim dur. Hey, sakla ahyryn! Ey, şu günki aç galanymyň bar. Bar sebäpkäri sen-de. Be. Ýene bir zat bolsa men bolup durun. O näme men? Oňa näl senden? Şu 99 teňňäni bermedik bolsaň, gül ýaly naharlanmaly. Hawa. Eý, häzirem baryp bak. Agzyňda suw galan ýaly bolup durmaň-ow. Ýerli ýerden diläberiň. Hawa, ýöne men diýip durman, sen ýerli ýerden diýiber. Sen, sen dile. Hawa, sen dile, ýör. Bir zat bolsa ýöne men bolup durman. Sen bolarsyň-da, bolşuň şu bolsa. şundan-ow! Eý! Beýle! Gelin, gelin, gelin. Men bilýän nirdedigini. Şeýle gitmeli? Ýok, göni gitme. Eý! Eý, gel-le, how, nämäňe dursuň-ow? Eý, oglanlar! Daşarda adam ýok ekeni. Öýünde bolaýmasa. Eý, bar. Heý, bar. Öý, bar. Eý, bar. Adam ýok ýaly. Eý, özüňiz gygyraýyňsanaý. Ogul-aý, gygyraýalyň-laý. Ependi! Ependi! Ha, Ependi! Haw, Ependi däl, haw. Ha. Ependi aga diýmeli. Be, nähili? Ependi aga! Ha, Ependi aga! Ýuwaşrak bol. Ependi aga! Ependi aga! Haw! Salowmaleýkim, Ependi aga! Salowmaleýkim, Ependi aga! Neme, Ependi aga, bir azajyk gelip gitseňiz-le. Hawa, hawa. Aýdaý, ştaýda näme aýtjak bolsaňyz. Gaýrat et, Ependi aga, gel, gelip gitsene. Ana gelýär. Salowmaleýkim, Ependi aga! Haw! Ýo, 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 gelip git diýseň göni. Bärik gelip gidäýsene, nädýäň Ependi aga walla diýýän. Hawa, gelip dur, Ependi aga, gelip dur. Alaý, özüňizem-de gelip git diýdiň, menem gelip gitdim. Äý, siziňem aýtmazlyk bahanaňyz gutaranok. Ine! Golaýrak gelseňiz-läň. Nemele, Ependi aga, biz bir haýyş bilen geldik. Gaýrat edip bize pul kazyr bersene. Hawa. Ertir getirýäs. Hawa. Hawa. Bary 50 teňňe. 50 teňňe bolsa bolýar. Karz. Hawa. Karzyna. Karz. Hawa. Ertir getirip bereýin. Ertir, ertir getirýäs. Hawa. Pul, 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 pul. Pul! Pul, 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 pul. Diňe pul. Hany oglanlar men öýi göreýin. Bor, bor. Bolýar, bolýar, bolýar. Biz garaşarys. Ertire çenli garaşmanymyzda garaşarys. Garaşarys. Tamam, şu Eý, näme gürlemän dursuň-eý? Ýene men soradym-da. A bolýan-da birini sorasak, gowy. Aý, sen ulurak soraber. Ol baryny üstesine onuň epen-depen pul ber diýseň, onuň bir özüni oýnajak ýaly bolar. Alaý, ýuwaşrak gürleşip bolanokmy? Hawa-laý, alaý, Gulagymy deşdiň-aý. Eý, gürleýäň-aý bir. Näme boldy? Sen ne agyzga suw alan ýaly bolup dursuň. Sen pul dilemeldiň-dä. Sen näme asmandan düşen ýaly dursuň? Diýmeli-dä bir zatlar. Be-heý, oglanlar, eý, dogrudanam şu bitiräýjek ýaly-how, hä? Alaý, walla, getirjek bolsa näme, gazyp alýam-ow. Getirmeli-dä basymrak. Şeýdip azgyryp dursaň, adam getirmez pul seň ýanyňa. Eý, onsoňam-a, ýumşak edeniň, eglenenini dile diýipdirler-a-how. Egleneni dile, egleneni dile. A baryp sandygyň düýbüni göräýmeli, barmy, ýokmy? Ýok bolsa getirip beräýmeli-dä. Getir-dä. Ýoşak walla. Heý, oglanlar! How! Hany siz aýlanyp öýe geliň hany. Nämäňe begenýäň-ow? Ýok diýse näme bilýäň? Sen aý. Ýok häzir. Meňe ynam ýok. Berjek diýdi, hä? Efendi ha, salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Şo pul diýeniň-ä bady welin, ol Heýjan jan ony bazara alyp gidiberipdir, hä. Hawa. Dur, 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 dur. Eý, Ependi aga. Şu Heýjan jan şo puly bazara äkiden bolsa, bizi şondan şuňa çagyrman, şo taýda durkak aýdyp bilmediňmi, how? Men şony aýtjak bolam, biz ho taýda durkak aýdyp bilmediňmi? Aýtsaň biz gaýtjak aňyrlykdan. Näme aýdybileňok bu şataýda? Häý! Näme siz meni şundan soňa çagyryp soraman duran ýerimde sorabilmediňizmi? Häk peläket! Bar owarra bolup. Sen näme bolup dursuň? Nämä gülýäň? Pul bermeden aýtdym-a men size. Gitdi pul, pul ýok. Elimi biläýrek güläýýär. Eleý walla näme syrtyryp dursuň-ow? Pul alman-a bir zat edip, aç öldüm-ä men, ertirden bäri. Bolýa-laý. Bilýäňmi men gaharym gelýär, azyklam. Gaharly diýden gaharyň hem geler-dä. Heý! Gülme diýdimi, gülme-de how! Syrtalyp ertirden bäri. Ýöne bir zadyň maslahatyny edeliň-le. Eý, näme etsek-ä indi? Gelýär! Hawa. Näme? Ependi şu içine görä baryp Ependiniň ýatagyndaky öküni boşadýar. Ne? Üstesine-de Ependiniň towuk ketegini bar towuklaryna iýýär, ýumurtgalardan içýär. Beýtmäliň-ow, beýtmäliň-ow! Birden towuklar goňşularynyňky bolaýmasyn, how! Eý, eý, bize bar. Goňşusy bolsun, Ependiňki bolsun tapawudy ýok-how. Bildirýän ýeri ýok. Garnyny doýursak bolýar-da. Garnymy doýursak bolýar-how. Hawa. Aý, siz degmesek gowy boljak ýaly. Degmesek öňe çykýaň. Bar zat burýar, şulaý walla. Al tahýasyny. Heý, ýigitler! Bar mallary şu taýda-eý! Eý, bar malyny goýbereliň, goýun öküzini. Hawa, baryň barman goýberiň hany. Eý, näme goýbereý? Sen zat degmäliň-le, näme zyýan etdi-aý size biri şeýden ýaly? Eý, sen düýnden bäri dälirediňmi-eý? Hawa, ýeldirgediňmi? Asmandan düşen ýalak bolup dursuň. Näme bolýar saňa? Baryň, baryň goýberiň. Goýberiň. Geçälik. Geç. Eý! Geç! Daşynda dur. Gel gel. Eý! Eý, şu jaşa gowşa bar eken eý. Eý, öküz! Goýber. Toba, toba. Toba, küş, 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 küş. Aý, çylap bolaýdy walla. Berekella. Gowurdyň oglanlar. Bu bolşuna görä towuklarynam boşadalyň. Towugyny? Hawa. Heý, berekella, sen-de Ýerinde ýer ýumurtgalarynam alyp gideris. Ýörüň, gitdik, gitdik. Degmesek gowy dämi aýol? Gel how, gel. Ýör how. Nätdi? Bolsa-da awumyz ganly. O näme bege ýumurtgany göterip dursuň? Men sakla şuny. Ber onam. Sakla. Ber onam. Eý, goý. Goýmaly. Eý, Şeýtdi-de goýber, goýberdi. Aý, aňka bolsa sen näme goýberýäň? Sen näme o asmandan düşen ýalak bolup dursuň? Degim diýsene maňa näme? Eý, näme beýdýäň-eý? Bar towuklar getir. Bar towuklar tut. Py, senem-ä. Kim gör aňyrdan garaşar. Ýeli. Men size gowy towuk getirip bererin, bir hezil edäýersiňiz. Towugyňyz derkarmy däl-le? Men gowusy başga ýerik gideýin-le. Heý. Ýer yzyny yzarlap yzyndan ylgan bolup ýörsüň. Ýer yzyndan ýetdiňem-dä. Näme diýjek diýsene. Waý-eý, näme? Waý, hiç zat. Waý, bul oglanyň sypatyny. Söýgi görküsini. Ýürek päk bolsa. Adam ýaşabilmez ýeke-täk bolsa. Aýyrsaň Agy dursana. Sogulýanyndan. Duraý. Dursana. Duraý jan. Nämeler samrap otyrsyň? Nämeler? Näme? Men size Hawa bize. Gezmäne baraýjakdym bol öýüňizi tapamaklaý. Seň bizde näme işiň bar? Bir gören tanyş, iki gören garyndaş diýipdirler. Gyz oglan. Hä? Beýle garyndaşlyk açasyň gelýän bolsa, ejeň dagyny öýümize sawçylyk ugradaý. Bolýa! Ugrat! Kimi ugradaýyn diýsene. Şeýlelikde, Ependiň tabşyrygy bilen aýaly Heýjan, aşyk-magşuklary maksadyna ýetirmek üçin oýlanyp tapylan pirimi düşündirmek üçin, amatly pursatda Gyrmyzyň ýanyna gelýär. Heýjan Söhbediň Ependiň ýanyna gelendigini, bu ýagdaýdan çykalga tapyp bermegini haýyş edendigini Gyrmyza aýdýar. Hem-de Ependiň kellesine gelen pikiri bolşy-bolşy ýaly Gyrmyza gürrüň berýär we oň bu işde ýerine ýetirmeli wezipesini düşündirýär. Hany göreli, bu iş başa bararmyka? Galan zady Ependi agaň ikimiz gül ýazlyk etjekdik. Gowmy gyzym? Ana onda şo habary aýtmak üçin gelendim. Men-ä gideýin-le gyzym. Bolýa sag bol. Bärik gel diýen men saňa. Hä. Sen meni diňlemejek bolýaň, hä? Diňlemezmi? Äý, Ependi aga, näme boldy? Näme bolar öýtýäň? Göläme käýäp durun, göreňokmy? Näme üçin käýýäň? Öküzim boşady, öküzim. Öküziň boşady? Hawa. Hawa, öküziň boşady, onda näme üçin göläňe käýýäň? Bu göle boşasa ondanam beter bor, şoň üçin bu gölä käýäp dur. Hä. Sen Haý, onda käýäber. Käýärin, näme käýemen? Sen meň diýerimi etmezmiň? Diňlemezmiň meni? Men diňlemesem. Hä? Diňlejek dämi? Baý diňlärsiň. Şyňňyrdym danaýly, şyňňyrdap çyk girip çyk girip çykyp ýördi. Şyňňyr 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 etdi bärik geläýdä diýsene. Howa-da salkynlady. Ýogsa-da Epeniň ýorganyny aýyp gaýdybereýin-laý. Öz öýüdir-dä, üşär durasy ýok-laý. Men häzir şyňňyrdym, azajyk garaş, men häzir gelýän. Şyňňyr şyňňyr meý, şyňňyr şyň, şyňňyr. Aýagym senmaý, ýüregimi ýardyň-a walla. Sen näme işläp ýördüň-aý? A sen näme işläp ýördüň bäri? Aý men-ä bir aladajygym bar-ow. Eýgilik bu ýorgan düşekli zatly-la. Wah, inim jan. Eýgilik nirden bolsun-aý? Hä. Hawa. Haý, inim. Hä. Meňem bu töwerekde seň ýalak köňül berenim bar-da-how. Hä. Ýöne bar-a, inim. Hawa. Oň meni halaýan-halamaýanyny-a bilemok. Ýöne men janym-tenim bile gowy görýän-dä. A sen oň öýüne sawçy ugradaýsaň bolmaýarmy? Waý, inimiň aýtýan zadyny. Ýeri men kimi sawçy ugradaýyn? Mende kim bar? Hossar barmy diýsene? Agam jan, men saňa gowy bir maslahat bereýin. Ýeri, näme? Hossarsyzlara hossar çykýan E? bir adam bar. Kim aýdy inim ol? Aýdaýsamyka? Aýtsana inim ol. Oň adyna E? Ependi aga diýýärler. Ependi? Aý, goýsana-aý. Hawa, sen gowsy, şo gyzy gowy görýäniň çyn bolsa, bar-da oňa derdiňi-aladaňy aýt. O saňa sawçylygy-da edip berer, toýuňam tutup berer. Wessalam, gep tamam. Şeýlemi? Hawa. Aý, bor ine. Bor, sagja bol ine. Gel, Sag bol. gutuşaýyn. Bor. Beý, gowy maslahat-a berdi-le welin, ýer epeniň iň soňunda ýorganyny ogurlamaň näme diýsene. Muny her zat edeýin. Gowsy men Ependä ertip bereýin-le. Şeýdenimden gowsy bolmazmyka diýýän. Dikgemi bärde. Ol bar-a, ol. Agşamam bir iýip-içmän zat etmän bärde galdy diýerse, bir emmaçylyk bar eken. Görýämiň? Hiý, bu oglanymyz aýdan bolaýsa Ependä. Şolam ahmaldyr. A dagy näme? Ependi bolmasa ýorganyny salyp ýatyrmaz-a. Hawa, näme edeliň diýsene? Näme edeliň? Häzir ýorganyny ogurlany. Hawa, biriň alyp gaýdyň-aý ýorganyny. Iň, bije atsany. Aý, men alamok, sen al. Äý, men dursana-ow, bije diýibem. Bar, baryp gaýt özüň. Ýa özüň diýme-how, ikiňem bile baryp gaýdyň, baryň. Duranda, şöyle biläýmekler mümkin. Hawa. Hany baryň onda. Begim. Hawa, ýorun almasyna aldyk welin. Eý, dikdi ekenmi? Dikdi eken-ä. Özi eken-ä. Beý, be, gyt özi. Gör, gör ony, gör. Dur, dur, dur. Haý ogry tutuň! Haý etdik kömek ediň! Mena ýatyberler-ow. Ýorganymy ogurlan bolsalar, düşekçämi ogurlamana gelenlerinde tutarsyň dary. Beh, gorkmaýarmy? Heý, peläket! Daň bilen sen bu ýerde näme işläp ýatyrsyň? Haa! Eşegimi ogurlanam sen. Görýän bolsa-da sen. Towugymy ogurlanam sen. Hä, indi näme üçin geldiň? How, Epel aga, duraweri. Men seň towugyňy ogurlamok-a, how, nähili? Men-ä seň towugyňy ogurladymmy? Ogurladyň, towugymy ogurladyň. Towugyň däl-ow, Epel aga, ýumurtgaňy ogurladyk-a. Nähili ýumurtga? Ana, ana, gördüňmi? Ýumurtgadan jüýje çykýar. Jüýje-de ulalyp towuk bolýar. Towukdan ýene ýumurtga bolýar. Bolýar-a Ependi aga. O zatlaň hiç haýyrlaý. Towugymam getireýin, ýumurtgaňam Ependi aga. Ýöne men Ependi aga başga haýyş bile geldim-laý, jan agam. Näme haýyş? Seň şu gapdan daýza goňşyň ýaşaýar. O näme, Aman gyzyk? Ana, şoň gyzynyň ady näme? Gyzynyň ady? Hä. Bor, bor. Ýok, Epen aga, gaýrat et. Gül! Ýa, walla, agşy diýseňem aglaşa Epen aga. Ýöne jan, gaýrat et. Adyny aýdaýsana. Gül how, gül! Wah, gülýän-ä, jan agam, gülýän näne men. Gülşüm şi, agam jan. Adyny aýdaý-da. Araý, nätdiň-aý muny? Soň ady Gül how, Gül ady. Şeýlemi? Ady Gülmi? Hawa. Ana şo Gül bolsa waý Ependi aga. Men şo Gülüň bilbili-le. Äý inim. Bilbili bolsaň git-de şo Güle gon-da. Meň ýogranyny şo deläm isleýän. Ony bilmänsoň seň ýanyňa gelipdi Ependi aga. Men şoň gowy görýänimi aýtmaga. Meň şoň bilen bile durmuş gurmaga meň adamym ýok, hossarym ýok. Sen maňa gaýrat et-de hossar çykaý-da. Düzeljegiňe söz berýäňmi? Söz berýän Ependi aga. Guluň bol diýseň işiňde guluň bolaýyn. Ýöne gaýrat et maňa hossar çyk. Düzelseň bolýar. Düzeleýin Ependi aga. Özüm gürleşip, toý şaýyny tutup, özüm düzetmeli. Hemme zat. Mende toý taýýarlyk görmäge-de zat ýog-a. Toýa taýýarlyga seň özüň göräýsene. Bar inim, seň üçin. Sag bol Ependi aga, Taňry ýalkasyn. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun Ependi aga. Eşitdiň gerek? Eşitdiň dämi? Gör, gör, gör. Gör, gör diýip düýn-ä dikgiň taragyny çalan bolýa. Bize ynanmadyk bolan ol. Bir gül diýip, bir gyz diýip, bir gül diýip. Bizden geçdi. Hawa, dostlaryndan geçdi. Ogurlyk ýapanam şol bize. Hawa-laý, düýnki aç galanyň sebäbem şundan. Ogursyňam bar-a, towukdanam geçdi. Ana, näme etmeli bor indi? Näme etmeli bor öýdýäň? Men bujaga şişi ýöne goýman. Ondan bor-a, etdir ýöne. Äý, beýtmesene. Näme-de bolsa dostumyz, ýöne şoňa aýdaly. Aýdaly. Aýdaly gidip. Gitdik onda. Gitdik onda, näme beýik onda? Ýör aýdaly. Özüm ýylar Ependi aga, arkaýyn bola. Özüm. Berekella, berekella. Ependi aga, aý sen. Ine, ýorganyň. Asyl sen bar-a gül diýen bolýaň, sül diýen bolýaň. Bir bar aňsat Ependiň ugruna çykypdyr. Ependi aga meniň oglum edäý, men seň guluň bolaýyn diýen boldy. Ependiň ýanyna gaýdan bolup bar-a, bir gül diýip bizden geçip aýlanyp ýörsüň. Hawa, hawa, bar günä senden eken. Azap çekeli gelen özi. Äý, bize ogurlyk ýapýanam sen ekeniň. Hawa, hawa. Gelip bar zat aýdýanam sen ekeniň. Senden bize dost bolmaz. Äý, oglanlar, beý diýmäňsene-ow, nähili? Näme, näme? Nähili? Gitdik-laý. Gitdik, ýoldaş bolanam bolmanyň oba. Hawa, ýör. Äý, oglanlar, beý. Oglanlar, dostlar bolmasa bolmaz-a toý edende-ow. Ependi aga, sen gaýrat et-de, şularam bir dogry ýola salmaga kömek etsene. Bor inim, seň üçin şu kömegi edeýin men. Ýör hany eşege atlanar, Ýör, yzlaryndan ýör ýetmeli. Ependi aga. Hany men kowşum. Ýör, hany kowşum. Duruň abi. Goý bu adam şuny dogaýyn. Dostlar bolmasa bolmaz ahyry. Nähili adamlar? Duruň ahu. Hay hay. Han meni yzyna beýdip barsa olaň ýetmez ýetmez. Söz mindiňmi? Aý inim dur how. Dur jana. Oýun etdik biz how dur. Beýtme jana, nätdiň muny?